Zelenski Rus öňe sürmelerini ret edip Mariupol'un garşylygy dowam etdirýändigini aýdýar. Prezident Vladimir Zelenski 22 aprelde Russiýanyň tas 2 aýlap topa tutulan port şäheriniň azad edenligini aýtmagyna garamazdan Gabawdaky Mariupol şäherindäki Ukraina garşylygynyň dowam edýändigini aýtdy. Azov deňiziniň boýundaky strategik port turlan zarbalar müňlerçe adamyň ölümine ullakan boýrançylyga sebäp boldy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 21 aprelde Rus güýçleriniň Mariupolu azad edenligini aýtdy. Müňlerçe Ukraina äskeriniň we asuda adamlaryň gabalan ýerine Azovstal polot zawoduny bolsa, ol ýerde Rus eskerleriniň janyny töwekküllige salmazlyk üçin hüjüm etmeligi buyurdy. Şol bir wagtda Putin Azovstalyň daşynyň berk baglanmagyny, ol ýerden hatda bir siňeň hem çykyp bilmeli däldigini aýtdy. Emma Zelenski Mariupoldaky söwüşiň dowam edýändigini aýtdy. Biziň ýurdumyzyň gün ortasyna we günnägoruna basyp aljylar iň bolmany nähildir bir ýeňişden söz açmak üçin her zat etmegi dowam etdirýärler diýip ol video ýüzlenmesini aýtdy. Olardyň gotulgusuz netijäniň wagtyny ýa-da süýşürýärler. Basyp aljylaryň biziň çägimizi, hususan basyp aljylaryň aýdýan ähli zatlaryna garamazdan Russiýa garşylygy dowam etdirýän Mariupolu terk etmeli wagtyny ýa-da süýşürýärler diýip Zelenski aýtdy. 22 aprelde Britan goşuny özüniň ýergideli çap edýän maglumatyny Putiniň Azovstaly petiklemek kararynyň onuň Mariupoldaky garşylygy ýatyrmak istegini görkezýändigini aýtdy. Şeýlede Britan goşun Russiýanyň günnägor Ukrainada öňüňdüşlik gazanmak isleýän wagtyna Donbassda agyr top atışlarynyň dowam edendigini aýtdy. ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden hem ABŞ-nyň Ukraina berýän täze $1,13 milyar kömegini elan edip Russiýanyň Mariupolda gazannym diýen ýeňişiniň gumanlydygyny aýtdy. Mariupolun dolu synanygy barada henüz subutnama ýok diýip Biden 21 aprelde aktamyny aýtdy. Ol Donbass sewitini Rus çözüşlerine garşy göreşýän Ukraina güýçlerini we asuda $800 milyon harby goldugy iwerjekdigini aýtdy. Today, I'm announcing another $800 million to further augment Ukraine's ability to fight in the east in the Donbass region. This package includes heavy artillery weapons, dozens of howitzers, and 144,000 rounds of ammunition to go with those howitzers. It also includes more tactical drones. Kömek bukçası Donbass sewitindäki agyr söwüşleri goldamagy niýetlenenir diýip Biden sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýlede Biden Kanada we Ýewropa ýurtlaryna goşulyp ABŞ-nyň Russiýa bilen ýylteşikli gemleriň Amerikan portlaryna girmegini gadagyn etjekdigini aýtdy we Ukrainanyň hökümet edaralaryna aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki tölegleriň tölenilmegi üçin $500 milyon mecburyny gönü ykdysady ýardym elan etdi. The United States is announcing that we intend to provide an additional $500 million in direct economic assistance to the Ukrainian government. Zelenski minnetdarlyk bildirdi. Ýöne öz ýurdunyň has köp kömege mätäçdigini aýtdy. Dowam edýän uruş üçin zerur bolan ýaraglardan we puldan daşary ykdysady ýetkileri dikeltmek üçin ýurdu her aý $7 milyar mecburyny maliýe ferişdesi gerek bolar. Onlar çümüň binanyň ziýan çekmegi bilen hemde möhüm desgalar haraba dönen soň gaýtadan bina etmek üçin bize $100 milyar gerek bolar diýip Zelenski video aragatnaşyk arkaly bütün dünýä bankynyň we halkara pul gazanasynyň ýolbaşçylaryna ýüzlendi. Zelenski Rus güýçleriniň Ukrainada ýaşaýyş üçin ykdysady baza hökmüne hyzmat edip biljek ähli obýektleri ýumurmagy maksat edilýändigini aýtdy. Bular demir ýol menzillerini, azyk saklawxanalaryny, nebiti gaýtadan işleýän zawodlary öz içine alýar diýip Zelenski belledi. Yardım wadalar berilip has köp kömek sorulýan mahal Mariupolun ykbaly nämälim galýar. Şäheriň Ukraina gorawçylary Azovstal polot zawoduny gysylyp galdy. Ukrainaly gorawçylaryň biri BBC beren interwýusyny özleriniň bukuda oturan gawa wastynaky zawodunyň ýeriň üstündäki böleginiň ýykylandygyny aýtdy. Bunkerleriň içinde ölüler we yaralanan adamlar var. Käbir raýatlar ýykylan binalaryň aşagyna galdy diýip Svyatoslav Palamar aýtdy. Rus goşunları Gabawdaky port şäherine ýerleşýän zawody zapt etmek synanyşyklaryny Putiniň beýle synanyşyklary etmezlik barada beren buýrugyna garamazdan dowam etdirdiler. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron Russiýanyň halkara hukugyna hormat goýmagy we asuda ýylatyň Mariupolu terk etmeni ruhsat bermäge çagyrdy. Mariupolda ýagdaýdyň erwetleşmek bilen bolýar. Onlar çümüň raýat gysylyp galdy. Men ýene bir gezek Russiýanyň halkara hukugyna hormat goýmagy, asuda ýylatyň şäheri terk etmeni ruhsat bermäge, insanperwer ýardymy ruhsat bermäge çagyrýar Macron Twitter'da ýazdy. Ukrainanyň premier ministriniň orunmasary Irina Vereshchuk 21 aprelde raýatlaryň Mariupoldan evakuasiýa edilmändigini, sebäbi Rus goşunlarynyň adamlaryň üýüşýän ýerini oka tutup başlandyklaryny we geçilgäniň ýapylmaly bolanyny aýtdy.